Ahal vilayetinde kavarçymyz we çeşmeler sebitin zirdi çeleklerini dörüp yer ýaly zat gözleýän we bir ýerde biri bilen ýakalaşýan ýaşullaryň köpelýändigini habar berýärler. Bu habar resmi maglumatlary, ýurdun durmuş üçünçülüğiniň täze çemeleşmeleri, häzirki zaman pensiya ulgammarada aýdylýanlary ters gelýär. Dürli çeşmelerden gelip bolşan maglumatlara görä, şu günler zirdi atylýan çelekleriň her birine pensiya ýaşyndaky raýatlar bir gödögçülük edýär. Olar özlerinden başga hiç kim elle girmediýäli zibil çelekleriniň ýanyna nowatçylyk çekýärler. Mundan bu hili yerlerde yaş oglan ýyllar köp görülürdi. Soň bu çelekleriň ýanyna ýan çagaly aýal maskallar köpelipdi diýip adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan ýaşaýjy etdi. Habarçylaryň we çeşmeleriň howpsuzlygy üçin adatlyk adam we yer atlaryny aýtmaýar. Inni häzirki günde pensiya ýaşyndaky adamlar zibil çelekleriniň daşyny üşüp olary paýlaşmaga başladylar. Ýaşy bir çene baran adamlaryň biri bilen ýakalaşýanyny görüp olary aralayan adamlar hem hayran galýarlar diýip şeýle ýagdaýa şaýat bolan çeşme aýtdy. Adatlygyň habarçysy ýakalaşýan ýaşullary aralandygyny aýdan ýaşaýjy bilen hem söhbetdeş boldy. Onuň sözlerine görä, zibil çeleklerini garagullayan ýaşullar bir ýerin golaýyna çelege taşlanman mal saklayanlar alır ýaly edilip goýulan gagun, garpyl paçaklar üstüne dagwalaşyp ýakalaşmaga çenli baryp ýetýärler. Ilki men olaryň mal garasy bardyr ötdim. Aralap bolup näme, malyň barmy diýip sorasam, ýok, malym ýok. Häzir biziň öz ýagdaýymyz malynkydan üýtgeşikdäl. Men bu paçaklar garyp suwuny içýärin. Käte ýer ýaly ýer bolsa iýärin. Biziň pensiýamyz gaty az idi. Şeýdip gün görmesek bizi garrylar öýkem kabul edenok diýip diýerenli. Gaty gynannym diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Şeýle-de söhbetdeşimiz häzir özüniň ogly, gelini, agtyklary bilen ýaşaýanyny ýöne kozalyga salýan agramyny duýýanlygyny sözüne goşdy. Adatlygyň habarçysynyň aýry-aýrylykda gurlaşan ýaşullarynyň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä, häzir garrylar öý açylsa, kabul etseler hökman barardym diýen ýaşuly barha köpelýäne meňdeýär. Adatlyk degişli edaralara hat ýazyp telefon edip bu meseleler barada düşünür salyp bilmeýär.